Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Men Cuma Sapar Türkmen. Bugün nesibetse bir gerekli temalardan, bir köp adamın sorayan temalarından bolýar. Birlik hakkında, birleşik hakkında, birleşmek hakkında. Bilýäňiz, hazır Türkmen halky hem başga halklar ýaly birleşdi, hereket etip dur, juda gowzat. Türkmenin täze tarihi yazılıp başlady diýse bolaberýär. Birlik başlady. Birleşik başlady, diktatora karşı, zalıma karşı hareket başlady. Daşarda hem, içeride hem. Köp adam aýdy, daşarda birleşikdiňiz diýär. İçeride işlet yok diyor. Yok, içeride de var. Hazır biraz karışıp durun. Açık sabır etip durun. Boldy. İçeride de inşallah görýäňiz. Şu özü daşarda birleşmek problem oldu diyor. Şu daşarda birleşip aldılar. Ne içeriğine inşallah birleşeceğiz. Şu daşarda birleşenler korkuzuttu da kurban olayın ukladan aktı. Daşarda şu birleşip hareket bolup durany. Birleşiğin hareket etip duralary kurban oluş ondan korkuttu da. İnşallah birlik gowzat bu. Bu hemme dinne, hemme millette, hemme cemiyette birlige çağırıyor. İnsany özü şu menin düşüncem boyunca, menin okan kitaplarımın neticesi boyunca, indi men bir köp kitabym okamak. Men düşünüp yetdim ki adamlar 4 zat birleştirýän eken, 4 zat. Bir däýärler aýdy 5 zat diýe, bir däýärler aýdy 6 zat diýe. Indi görbereňiz, men düşünjem şu, 4 zat birleştirýän eken adamlary. Birincisi din, ikincisi tarih, millilik, milletçilik. Üçüncüsü akıl, mantık, ilim birleştirýän eken. Dördüncüsü var mecburlyk, açlyk, mätäçlik birleştirýän eken insany. Meniň düşünjäm elbetde. Birinci din, diňe bir İslam dinler, başka dinler hem inanışlar, ideologiyalar birlige çağırýar. Mesela bizim İslam dini hem birlige çağırýar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle diyor ki: "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'tasimu bihablillahi cemi'a ve la teferraku." Sadakallahu azim. Allah diyor ki: Allah'ın yüpüne, Allah'ın dinine, kitabına sımsıkı yapışın diye. Yapışın diye, katı, mähkem yapışın diye. Ve la teferraku, bölünüp gitmeňler, fırka fırka bolup gitmeň, grupa grupa bolup gitmeňler dip Allah Azze ve Celle bizlere emrediyor musulmanlara. Yani birleşip başlama halını bir därim kafirler bilýär, muny gowul ýa. Ve la teferraku diýene karşylyk edip näme diýär? Kafirler bu başka millet diye, bu Özbek diye, bu Karakalpak, bu Kazak diye, bu diye Uygur diye, bu Türk diye, bu başka millet Arap diye. Adamlara milletçilik taşlığı da bozdurup bilýär muny. Düşmanlyk gowul ýa da muny. Şonu Allah Azze ve Celle şonu bilip Allah Azze ve Celle öňünden aýdýar ki näme diýär? İnnemel mu'minuna ihveh diýär. Elbette müminler diye, musulmanlar kardeştirler, doğundurlar deyip izinden hem şu Kur'an'la indirip aytıp koyan. Onun için dini kovulan adam, İslam dinini kovulan adam bölünmüyor. Musulmanlar. Ne bizim Türkmenler biraz dinden uzakta kaldık ha. Hazır adamlar kelime şehadetini sorarsan bilen aklar. Şu ata babasına mesela bir Kur'an okuyup koyacak deyse bir Suretül Fatiha okabilmen durulları var. Onu verin ki diğer bir İslam dini birliğe değil, başka diller hem çağırıyor. Mesela Hinduizm. Hazır gördün Hindistan'ın hakimiyeti modiller näme? Bir malparas, malın bir tezeyini yiyen it. Näme diye bu? Birliğe çağırıp hazır şu Hindistan'ı Budizm devlet ettiler. Demokrati Budizm ettiler. Hareketler boldu. Sığıra ibadet eden malparaslar. Yahudiler hem birliğe çağırıyor. Bunlar hem şu hemişe birliğe. Başka hem kitabı olmadıkları hem mesela komünizm vardı. Biliyorsunuz abi. Karl Marx, Engels, Leninler hem şu birliğe çağırıyordu bu. Bir olmalı biz de bütün dünyanı komünizme yetirmeli. Komünizm baktı getiriyor deyip onlar yedi bu sosyalizm. Bunlar hem birliğe çağırıyordu. İkincisi tarih, millilik, milletçilik hem birliğe çağırıyor insanları. Mesela bilýän bolsaňyzlar tarihte Hitler diýeni bolan, milletçi bolan, öz milletini juda gaty gowy gören, hormat eden, şu dünýäde Hitler diýen millet bolmaly diýip hareket eden, bir diktator bolan.
Ya mesela Japonlar hem milletçilik böyle millili adamlar böyle. Japonlar hem öz milli ata babasının yolundan vaz geçmeye, ondan näme hiç geçmeyeler. Üçüncü yine birisi var mesela Çingiz Han yerleri bolan. Bir de hem özünün Mongollaryny birleştirecek diýip hereket eden, birleştirip hareket eden başka yerlere millilige çağıran bular. Mesela tarih juda gereklidir. Bir adam tarihini bilmese geleceğini hem gurulmaýar. Muny düşmanlar, din düşmanları, kafirler gowul edýär. Şoň üçin bizim türkmenlerin tarihini okutmady. SSR mahalyny da türkmenlerin tarihi yok. Bular abragerler. Bular adam näde bular? Biz adam etdik diýip okutdy. Soňky gelen iki diktator hem tarihimizi okutmady. Yok zatlar aýdyp mesela Sapar Matniyazowam geldi ruhuňyz tuğyla belentde bolsun diýdi. Ruhuňyz tuğyla belentde bolsun, nätip ruhu götermeli, geraýyn çek, direk çek bassy, halky uklatdy. Soňky geldi Gurbanuly geldi, bir de mandraj ağzına daş salıp alan ýaly gepliýe, näme diýe? Döwlet adam üçindir diýip de tersine etdi. Ya gördük hazır. Adamlar döwlet üçin bolup kaldy. Öz Firavunlar şoňa mendeş bolýar da. Firavun amay diýdi. Adamlar men gullarym, meniň piramidamy gurýar diýdi. Firavun. Öňkü Firavunlar daşdan piramida gurdurýan bolsa, insanlar işledip. Häzirki diktatorlar, häzirki Firavunlar puldan, altyndan, pahtadan piramida gurdurýar, işledip. Şoday. Hemem aýdy ki bir milleti tarihini öçürüp taşlasaň, okutmasaň, mesela Joseph Goebbels diýen bolan bir adam bolan. Şu aýdy ki, "Отвери у народа историю", diýär. И они превратятся в толпу, а через несколько поколений они превратятся в стадо diýär. Görýärmiň? Ana önem bular. Başka bir milleti nätip okutmalysynyň sekretlerini bilýär. Kapyrlar gowulýar, biz oklap ýatyberýäs da. Отвери у народа diýär. İnsanlaryň diýär tarihini al diýär. Tarihini öğretme diýär da. Olar diýär näme bolýar diýär, bir talpa bolup galýar diýär. Şoňa menes bir köpçülik bolup galýar, bir insanlar bolup galýar. Köpçülik bolup galýar. Через несколько поколений, bir pokoleniýadan soňra olar näme bolýar diýär, stado sürü bolup galýar, goýun bolup galýar diýär da. Allah saklasın. Şoňa menes bolup galsa ýaman. Tarihini bilmese adam şeýle bolýar da. Ana adamlar aýdýar ki, bizim tarihimiz var, şanly tarihimiz var. Bizim Oğuzhan diýen atamyz var. Kurşat diýen batyrymyz var. Saraýyň Çiniň saraýyny basan, watan üçin janyny gurban eden. Diýsen aýdýar ki, Hudaý saklasın. Terrorizm o Kurşat diýär. Saraýy basy berdi diýär. Allah saklasın. Ana bizim Cüneyt Han diýen atalarymyz bolan gelin Ors basmacılaryna garşy atışan hareket eden ise Hudaý saklasın Cüneyt Han o terrorist bolan o adamlar öldüren da o diýär. Ata babasyny terrorizm diýen, ata babasyny basmaçy diýenlerini näme diýjeksin ki? Ya bolmasa Göktepe'de watan üçin janyny beren, ölse ölen, watanyny satmadyk diýse aýdy ki, näme şonu Orslar bizim dogallarymyza bir bolup ýaşanda bolmaýarmy ka diýär. Hayran galan adamlar ana. Allah saklasın. Şo üçin bize millilik gerek. Milletçilik gerek değil, millilik gerek. Milletçilik hem yaman zat, milli olmak gerek. Köp adam oýnaýar, cuma sabah milletçi mi diýär? Men milletçi değilim, men milli adamam men. Oğuzhan atamyza aýdy ki, aýtykdan nesiýet edip, oglalaryny çağırıp, bir san näme beren, şoňa ok beren, döwüp görüň diýen. Döwülen diýen, döwülen. 5-6 san ok beren, döwüleňizmi ýok diýen. Şoň üçin siz hem bir bolsaňyz, siz hiç kim döwülmeýär diýär. Şoň üçin halkym, milletim bir bolalyň, biz hiç kimse döwülmeýär. Üçüncüsü akıl, mantyk, ilm adam birlige çağırýar. Mesela bilen bolsaň, bizim türkmenlerde din biraz problem. Biraz da köp problem. Tarih problem. Milletimiz bilmez. Üçüncüsü gramatly adamlarımız gördüň ha, watandan çykyp gitdi, türme salyp taşlady, öldürüp taşlady öňki iki diktatoram. Akıllı bolsaň terrorist diýip watan döňügi diýdi, içeri basýada öldürüp goýberýärdi. Stalin hem şoňa meňdeşdi. Bular şoňa basmaçylar diýe, Allah saklasın. Watan hyýanatçysy diýe de türme basyp goýberýär, Allah saklasın. Şoň üçin akıllı adamlaryň birlige çağırýar. Hazır türkmenleriň içinde akıllılar şo birlige çağırdy tura. Şo ýaly akıl hem mantyk hem ilm hem birlige çağırýar. Mesela Ýewropa, Amerika taraplarda hazır dinem ýok, tarihim ýok. Bular bir bolmasa işimiz biter diýip Awropa birligini bu kurup goýardy. Ýewropada granitsa ýok. Pasporty görkezip barmaýan, prama geçip gidýän. Hazır bir şu Orta Asiýa gurulman dost birligi. Birleşip bilen bilmän dost. Näme üçin? Çünkü hem aklym ýok, hem dinem problem, hem tarihim problem boldy da. Şoň üçin inşallah bu diktatorluk gitse boldy, Orta Asiýa birligini kurýas, niýe sebäpse? Orta Asiýada 6 döwleti birleşdirýäs, niýe sebäpse? Hem din o da Turan birligini kurýas, soň
başka birlikler kurup veresin nesip etse. Ya olmasa vorzakollar bolýar, bilen bolsaň, türmeden oturup görýärler bolsa, vorzakollar bolýar. Başka milletden, başka dillerden, yani akıllı bolansaň, grammatly bolansaň birleşýärler adamlar. Şu akıl hem birlige çağırıyor. Şimdi dördüncü birlik var. Bu bir tarafa kovu olsa ikinci taraf problem. Mesela mecburluk. Adam mecbur adamların birleşiyor. Açlık birleştiriyor adamı, mətaşlık birleştiriyor. Hazır bizim yağdaylarımız, hazır Türkmenistan halkının, hem başka hem halkının birleşip duran halkların, Orta Asya halkının yağdayı näme? Şu mecbur bolan üçün, aç bolan üçün birleşip durdu hazır Türkmenler. Mətaş bolan birleşip dursa, bir tarafa kovu bolanı bilenem, ikinci taraf problem. Näme üçin problem? Çünkü erte Gurbanguly öldü deyip habar gelsin. Yerine bir adam oturuyor. Bunun kimliğin belli değil. Oturuyor. Bu gelenem biraz bir gram akıllı olsa, aydiye ki Türkmen halkımız kıyım ol küttü, geday ol küttü, sigam ol küttü, daşarlarda gezpiyor. Çöregin takfilmani, Türkmen halkımıza dım kıyım oldu, önkü iksani akmak eti gitti, beti gitti diye de hemme ayıbı ona taşlıyor. Bizim Türkmen halkımıza mı oluyor? Bizim arkadağımız geltir. Ona bizim gerçek milletimiz geltir diye de halk pas etip oturup kalıyor. Hovas çık gidiyor. Şarı yarkı ortadan partlap. Namet gidiyor ya, partlap gidiyor. Şöyle halkın şu hazır gazavı. Adamlara bolturan nefreti oturup kalıyor. Şunun için bir tarafı kovu olan bir tarafı problem. Az Türkmenistan halkı az hareket ettu kovu. İçeriden hem hareket ettu. Haberler hem geldi ona içeriden. Vayenlilerden, polisiyadan, Mehmet'den hatta haberler geldi. Halk götürülsen oldu biz sizin arkanızda Gurbangulyny özümüz tutup berýäs diýipdi. Şoň üçin biz hareket etmemiz gerek. Ýöne şu din üçün, millet üçün, tarih üçün, akıl, mantyk üçün hareket etmemiz gerek aslında. Ýene o da bolup berýän aslaý boş. Ýöne şu mecburi ýagdaýda hada şu mitinge çykdyr olan köp saýdy öýüme gitip bilemek, çağamy görüp bilemek. Aç boldy. Eyle boldy diýip aýdýarlar. Doğru, olaram gerek. Ýöne birinci ýerde din bolmasa, millet bolmasa, tarih bolmasa, akıl bolmasa diktatorlar bizi kolay upravlayt edip berýär. Şoň üçin inşallah Taala Rabbul Alamin şu natip birleşi diýende şu 4 zady men bilýän. Birincisi din, ikincisi millet tarih, üçüncüsü akıl, mantyk, dördüncüsü şu mecburi birlik bar. Ýöne bu apasyn dördüncüsü kan gogdal. Ýöne şu bize şu mecburi ýagdaýda hem birleşmän duran milletler bar köp. Ýöne elhamdülillah Türkmen halky hareket etdi. Şoň üçin halkym hareket edeliň, bir diktator ýogatmasak, kanuny ýagdaýda Türkmenistan konstitusiýasyny laýyklykda ýogatmasak, bu bizi koronavirusdan öldürüp goýberýär. Ana şu ýerde men görüp durýan habarym bar. Günne bir telefon edýär. Türkmenistana agam öldü, ejem öldü, kakam öldü, şoň Kur'an okap ber diýip çağırýarlar. Koronavirusdan öldü diýär. Günne gitdi. Mesela men tanadyklym, tanamadyklarym näçe? 5-6 adam meniň tanadyklarymy gitdi. Eğer biz şu diktatör ýogatmasak, bu bizi ýoga diýär. Biz muny öldürmesek, on bizi öldürüp diýär. Şoň üçin halkym aýaklanma wagty geldi. Eğer konstitusiýa bolan bolsa, Türkmenistan konstitusiýasyny laýykda aýyraly. Ya aýtsa ki Gurbanguly aýtsa men konstitusiýaga tükürdüm. Hakykatan bu tükürüp goýan. Bular tuwaletde bumaga çelli bilmeýär bu konstitusiýany. Bu insanlaryň gadry Gurbanguly üçin siňegin gadry çelli ýok. Ýanyna alyp beren alawaý çelli görmeýär bizi türkmenleri. Şoň üçin gerekden muňa meşe adam bize. Ýanyna işläp beren. Kim bu bolsun, Mehmet bolsun, waýenli bolsun, hakimler bolsun. Sizleri itçe görmeýär, inanyp goýun. Sizin hizmetiniz bir tiyin. Siz ertesi gün şunu diýende ýok maňa alsaňyz boldy, biraz akıllanyp başlasaň sizi tık goýaberýär. Ne diýen adamlar tık goýberdi türmän. Siz hem gidiýäňiz. Bilip goýberin. Siz ýanyna akyllar şu elini oşap bererler. Waýende işleýän, polisiýede işleýän Mehmetler. Sizi Gurbanguly bir saçynyň taryjyny görmeýär sizleri. Biliberiň şonu. Näme çeksin ki gadryny bilmeýän adama hyzmat etip buna milli küpdeni wady. It bolup aýagyny ýalýady. Kok çykaryp goýberdi. Ondan sonra Yaylem Berdiýew diýen boldy. Ýakyn taryhynda aňarkyny aýtsam aýdarsyň ki, "Ay onu eýledi." Ýakyn taryhda bolan zatlar. Yaylem Berdiýew çykaryp zyňny. Sizler hem zyňy berýär, çykaryp goýberýär. Umma meşe adamy gerek däl da. Da waýenliler. Sizler graniçada giýjeginiz, ýatýaňyz azara galyp, bu keypedi maşyny minip gezip, aram çykyp, beýdi batmaly, eýdi batmaly diýip öwretip goýýar. Ama men yürekli bolýan bolsa çyksa oýlara baýakyda biziň adamlarymyzy Çevakanyň terroristler gelip öldürüp gidende näme ýumurtga basýardy Gurbanguly. Çykyp uruşsun. Ýürek bolsa baryp atışyk görsün.
halkın önüne çıkıp bilen o halkın yanına barıp bilen ana dünkirekde ana marıda lewapda bolan ýagdaýda öz halkynyň ýanyna baryp başyňyz sag bolsun kömek etmese de buğday nanyň bolmasa buğday sözüň ýokmudy diýe baryp bir agz aýtyp goýmadyna sabr ediň gowy bolýar diýip aýtyp goýsa da halkymyz begenip gezi berýärdi. Bu şuňla ýaly biz bir askermendu da. Şoň üçin erti bir gün Türkmenistan içinde göteriliş var. Halk göterilýär çykýar. Şo mahalda Gurbanguly geregi ýok size. Halk tarafa geçip alın. Tarihte galýaňyz. Gurbanguly sizi bir gadryny bilmeýär, gadryny bilen adama hizmet etmeli de, gadryny bilen adam bilen dost bolmaly da. Namart bilen dost bolmaly da, mert bilen dost bolmaly. Sizlere şonu aýtjakdym inşallah. Şu dörtlük birlik hakkında aýtjakdym. Hemen bir zada aýtjakdym. Dün kim gelipdir? İstanbul'a Dawatanyň liderlerinden birisi Murat Gurbanow diýen agamyz gelipdir. Dün bilem agyny, dün aýtdy şo. Telefon edip aýtdy şo vefat bolanlar, şo İstanbul'da ölenler vardı ya, bärde galalar mazarlygy ziyaret edecek, hakyna dua edecek vatandaşlarymyň diýip aýtdyr maňa Kur'an okup bersin diýipdir. Ortada bir dostumuz var, şo telefon etdi. Indi men Dawatanyň lider diýende men Kakymratmy diýip oýladym, Kakymrat Hydyrovmy diýip oýladym. Kakymrat Hydyrov bolanna ýok bar men diýip aýdardım. Çünkü Kakymrat Hydyrov geçen ýyly maňa telefon edip şo ýygnak bolýar İstanbul'da sen çağırın diýip söz berdi. Soň çağırmadım. Çağırmasa çağırmasın da. Ýöne şo söz berip menem başga adamlara da aýtyp goýdum şoňa mes Kakymrat diýen oglan gelýär şo türkmenler birleşdirjek bolup atyp aýdyp näme bolup kaldyk, bir ýalançy bolup kaldyk biz hem. Kakymrat bolandan barmaýdym. Oson bu Murat Gurbanow diýdi. Indi bir oýlandym indi. Çünkü bu Murat Gurbanow hemme aýtdy, birisi aýtdy bu kim baň adamy diýe. Kim aýdy şo bu diýe Murat Gurbanow milliarder pul ogurlap giden bir saýdy Awropaň adamy, Amerikanyň adamy diýe. Indi adamlarga aýdyp berýär. Bir därim aýdy şo Fransiýada şo Gurbangulyň gyzy ýaşaýmyş, şonuň Libownygy diýe bir därimler. Malkelleri köp. Näme bolsa da çağırdy. Oşan bardym indi. Bir adam ýaly bolup. Şöyle dua ettik barsak, Dur Sultan Tağanyň mejese mar eken şo ýerde. Bir halis Allah maşgal eken bilinip tu. Oson aýtdym şeýle. Oson Dur Sultan soradym. Gurbana nämeden? Murat Gurbanowdan aýtdym. Näme boldy bu? Uzak gitdi mesele. Hemme hayran aldy, näme boldy diýip. Eger bu Türkmenistan deport bolup giden bolsa, sen awraňa ýaman ziýan bolýar diýsem, ýok diýdi. Men söz boyuna aldım, söz berdim, muny çykarýan, şoň işler bilen geldim, adwokatlaryň gepleşdik diýdi. Ejesem ma ejesem soradym, gepleşdiňizmi diýdim. Ha diýdi, gepleşdik, telefona gepleşdi. Murat Gurbanow aýtdy, şoň çykarýan diýdi. Men aýtdym, eger çykarmaýan bolsaň falan ýok diýdi. Şo diýdi, iş bitip bolandan soňra bir därim kahramanlar çykdy diýdi. Hakykatdan hem şo men şöyle da, bizim türkmen halk şeýle. Uşukdan soň batyr köpeli berýär da. Erti gördi, Gurbangulyny ýykyp bolandan soňra şu kahramanlar gyrada galyp gidýär. Hereket ederler, gyrada galyp gidýär. Aýtdy, adwokat bilen gepleşdik, hemme zatyn berildi diýdi. Bütün dünýäniň gözü şöýürdi diýdi. Türkmenistan deport bolmuyor bu diýdi. Men inşallah diýdi. Aýtdy şo, goýberilmeýär diýdi. Bolýar dedim, jany sag bolsun aga dedim. Ýöne dedim, men o mert gyz eken dedim. Ejesine de aýtdym, sabr et dedim. Sen gyzyň dedim, işerde otýar. Mert gyz ekeni. Köp şu Türkmenistandan gelen gyzlar berdi, bedenini satyp ýör, namysyny satyp ýör. Bir 5 manyt üçin. Senin gyzyň omedes haram däl ekeni, mert ekeni, watan üçin, millet üçin çykdy. Men ýer mollalar çykyp bilenak, imanyň maden çykyp bilenak, ateist, kommunistler çykyp bilenak mitinige. Senin gyzyň çykdy diýip gowy söz bilen aýtdym men biraz ýaman bolmak, gyýyp aýdam elbetde. Adamlar geraýin satyp, direk satyp buna ele düşüp oturýarlar. Sen gaýgatma, erti bir gün çykar nesip etse diýdim. O da diýdi şonu. Ýok gaýgadamak diýdi, gyzym diýdi, watanym üçin diýdi. Watanym üçin, milletim üçin diýdi, gyzym feda diýdi. Şonu eşitip goýun adamlar. Dur Sultanyň ejesi gyzym feda, watanym üçin, milletim üçin diýip aýtdy. Sizlere mende janyňyzy geçip, janyňdan, malyňdan geçip hereket etmeli, Gurbangulyny ýok etmeli. İnşallah. Dindarlar birinci sizlere cennete girecek bolsa garanti cennet bar. Mal mülk gerek bolsa garanti mal mülk bar. Awra gerek bolsa ana awraň ganymady şunu inşallah. Şoň üçin şody. Şonu aýtjakdym. Hem şo ölelere hem şu ýerde düňäde birini özüni asyp öldürtdiler. Türkmenistanda qarz aldyr, prosentine pul aldyr. Töre bilen mak diýip, aňyrdym jaňa demiş prosentine pul ber diýip. Bu da näme çem bilmedi özüni asyp goýdular. Adamlar özüň asmaň, ýakyny diktatory asyas, onuň gullaryny eline okşarlar asyas nesip etse. Men Juma sabah Türkmen sizlere söz berýän.
Şunu aytacaktım. Biraz ne olmasın şu ne oldu ha? Ertesi okul başlıyor. Ondan sonra çıkıvam bilmem internete. Hazır ne bir 2 günden 3 günden çıktım. Hazır ne cevap veripti medresede. Çocuğa bir çaka çıkma imkanı oldu. Ertesi bir mitingim bolar. Neyse çıkalım halkım, milletim ayaklanalım. Yürüvermeliyim. Ölsek şehit, öldürsek gazi. Ata babamız hem yatıvermendir. Bolmasa ana tarihte kalıp giden neden atalarımız, enelerimiz vatan için, millet için, din için hareket eden. Bizim bir hareket edip göreli. Eğer Türkmen, Türk imam bolsak. Yani aytsak ki ben imansız Türk'üm diysen onu özünüz biliyorsunuz. Şöyle canınız sağ olsun inşallah Dur Sultanım çıkar. Ya çıkaracağını o da aytdı. 99 garanti oldu çıkacağı dedi. Şöyle. Böyle canlarınız sağ olsun inşallah korkup oturmang. Bu diktatörün sonu geliyor inşallah. Zaten bizim Allah'ımız güçlü ölmüyor. Hemen öldürüyor yani bizim Allah'ımız ölmüyor. Şunu aytacaktım. Canınız sağ olsun şu diyor. Biraz grubu bolup giden bolsa bağışlang. Biraz şu emas bir kızmara oğlanım. Araş qalesiz yakında mitingler oluyor, qo'u xabarlar oluyor. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.